Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne rabbeke ya'lemu enneke taqumu adna min thuluthayi'l leyli ve nisfahu ve thuluthahu ve taifetun minellezine ma'ak. Vallahu yukaddiru'l leyle ve'n-nehar. Alime en len tuhsuhu fetâbe aleykum. Feqra'u ma teyessere minel Kur'an. Alime en seyekûnu minkum merda ve âherûne yadribûne fil ardı yebtegûne min fadlillah ve âherûne yukâtilûne fî sebîlillah. Feqra'û mâ teyessere minh ve akîmu's-salâte ve âtuz-zekâte ve akridullâhe kardan hasenâ ve mâ tukaddimû li enfusikum min hayrin tecidûhu indallâh huve hayran ve a'zame ecrâ ve estagfirullâh innallâhe gafûrun rahîm. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Eziz mu'min musulman doganlarym. Hudaý tebarek we taala siziň ruzalaryňyzy we taat we ibadat ibadatlaryňyzy öz beýik dergahynda kabul etsin. Bu gün wagzymyzyň unwany musulmanlaryň öz kesbi halaldan çürim musafirete gidip, aýralyk, aýraçylyk çekip, näçe wagt öz ähli owladyndan daş bolup, fakat diňe öz oglan-uşagyna, öz eje-atasyna, öz ejesine, kakasyna halal çörek iýdireýin diýip, zähmet çekip duran musulman doganlama kesbiň hakynda, kesbi halalyň hakynda birnäçe aýala we hadysle we hekaýaty salyhynlary inşallahu taala aýdyp eşitdirjek. Okaýan aýamyz Suriye El-Muzzemmiliň ýigriminji aýaty. Hulasy manasy şeýle, Hudaý tebarek we taala gije tehejjud okyp, tehejjud namazy okymaklyga höweslendirýär we tehejjud okymaly diýip Kurany Kerimde Hudaý tebarek we taala fermaýyş etýär. Emma şolaň içinde tehejjude ýaramajaklaryny bilýär. Şolaň birnäçesini sanap, bulara Hudaý Tebarek we Taala ýeňillik berýär. Tehejjud okysala-da, ýeňil suratlarynda okyp başarýarlar diýip Hudaý Tebarek we Taala Kurany Kerimde fermaýyş etýär. Tehejjud bu aýalar bilen wäjip ýa farz bolmaklygy şony düşündirýär. Ýöne soňra bäş wagt namaz bilen tehejjud namaz mensuh bolýar. Allama Beýzawi şeýle fermaýyş etýär. Kurany Kerimde Hudaý tebarek we taala ýaňky okaýan aýamyzda Faqra'u ma teýessera minel Kur'an. Ştadäki Faqra'u ma teýessera minel Kur'any Allama Beýzawy, Nasyreddine Beýzawy, Kurandan asan mukdary okyň diýenini namazy öz ýagdyňyza görä okyň diýip mana berýär. Bu aýa bäş wagt namaz parz bolmadan öňçäk nazyl bolan aýa, soňra wäjipligi, parzlygy bi mensuh bolýar bäş wagt namazyň. parz bolmaklygy bilen. Hudaý tebarek we taala Alime en seyekunu minkum merda. Şo gije namaz okyň diýip aýtýar, wäjip bolan ýagdaýynda aýny wäjip diýen ýanyk edip aýtýar. Ýöne şolaň içinde Hudaý tebarek we taala öz hikmeti özi Ezelden bilýä, meriz adamla bi ýagdaýy edip başarjak gäle, gije turup namaz okyp başarjak gäle, ýa okýarlar-da ýeňil suratynda. We şolaň içinde ýene birnäçesi we aharuna ýadribuna fil ardy ýebtaguna min fadlillah. Mäli istişadymyz ştaty. We birnäçesi Ýeriň ýüzünde sefere gitýärler. Ýebtegûne min fadlillah. Hudaý tebarek we taalanyň fazlyndan isleýärler. Hudaý tebarek we taalaň fazly, Wez-zarbu fil-ard. Ibtigaul ibtigaun lil fadli el musafirat lit tijarat we tahsilil ilim Ýerde zarp diýýäni ýerde musafiret etýä. Ýa tijaret jähetli, ýa ilim tehsil jähetli. Allama Muhammet Eli Sabuni rahimehullahu taala öz Tefsiri Sabunisynda şu tada fermaýyş etýär, Ýa tijaret jähetli sefere gitýär Hudaý Taalanyň fazly seferde bar. Hudaý tebarek we taalanyň fazly seferde bardygyny şu aýadan düşünseň bolýar. Musafirede gitýär işlemäne şundan öz ýurdundan daş bolup gitýär, gitýär Türkiýede işleýär. Ýa Beýleki ýurtlara gidip özüne bir halal çörek işlemeden çürim gitýär Istanbula, Ankaraga ýa beýleki şäherlere musulman doganlarymyzyň ýurtlaryna ýa-da beýleki ýurtlara-da. Hezreti Muhammet sallallahu aleýhi wesellem özi kafir ýurtlara-da Sefere giden wagtlary bar öz kişikke. Wa aharuna yuqatiluna fi sebilillahi faqra'u ma teyassara minh we aqimus-salah. Hudaý tebarek we taala Allaň ýolunda uruşýarlar, olar-da şijire ýagdaýda. Olara-da asan formasynda namazy okyp başarýarlar. Kâle Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Talabul kesbi ba'de salatil mektube el fariza ba'del fariza. Kesp, kesbi talap etmek, halal çörek, halal kesp, şoň yzyna düşmeklik, namaz farz bolýa, şol namazyň farz bolşy ýanak o-da farz diýip aýtýar. Wa kâle Nebi sallallahu aleýhi we sellem, Talabul halali Kemukari'atil ebtali, ýäni halaly talap etmeklik eýni uruşmak ýanak, kafirler bilen uruşmak ýanak. We men bäte nawiýen min talabil halali bäte magfuran leh. Bir adam işe gidip başaranak, halal kesbe gidip başaranak, ýöne fakat şol halal kesbe diýip niýet etýär. Şol gije ýatyp ertire turýança, tä daň atýança şol adamyň günäsi geçilen ýagdaýda daňa dahyl bolar diýip aýtýar. Waqad kana Omar ibn al-Hattab radiyallahu anhu yuqaddimu derejetel kesbi ala derejetil ijtihadi. Hezreti Omar ibn al-Hattab kesbiň derejesini jihadyň derejesinden-de güýçli diýip bara aýdypdyr. Feýekul, Le'en emute beýne şu'beteý rihli adribu fil ardy ebtagi min fadlillahi ahabbu ileýe min en uqtele mujahiden fi sebilillahi. Hezreti Omar aýtýar, Men diýýär, öz ýükümiň, öz ýükümiň, gadym zamanada adamlaň kesbi köplenç tijaratdan hasyl bolýar. Şu wagtda köplenç peýda, paýda tijaratda bar. Emma tijaratda adam hemişe tijarat edip başarmaýar. Käde sen bir zat bejerip goýmaly bolýaň. Hulasa, ony-da tijarata täwil etseň bolýar, olary-da. Meselem, bir bir adam pil bejerýär, küleň bejerýär. Hulasa, ola-da soňra onda satýarlar, o-da tajyr bolýar. Tajyra şi sefer muhim bolansoň ýadribune fil ard diýip Kuranda Hudaý tebarek we taala aýtýar. Wa kad kale nebi sallallahu aleýhi we sellem nefsul mu'min matiýetuhu felýuhsin ileýha. Ynsanyň, mu'miniň jany oň merkebi. Felýuhsin ileýha, ol janyna ihsan etsin diýýär. Hezreti Nuh, ala nebiýina we aleýhisselam, käne neçjaran. Hezreti Nuh neçjarmyşdyk. Agaçdan gap-penjara bejerýärmişdik. Hulasa, gap-penjara bejermese-de agajyň işindemişdik. We Idris aleýhisselam haýýatmyşdyr. We Ibrahim aleýhisselam Parçaň, gumaşyň işindemişdik. We Hezreti Dawut aleýhissalam özi zere, demirden köýnek tikip, şony satyp, şoň pulundan bara emraru maaş etýämişdik. Hulasa, hatda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem, Kuntu ra'iýen li Akabet bin Ebi Mu'it. Ve ma ba'atallahu nebiyyen illa ister'ahu. Hatda Muhammed sallallahu aleýhi we sellem Sahih Buharyda bar, goýun bakypdyr, näçe mukdar puluň pul pul beripdirler Muhammed sallallahu aleýhi we selleme. Hemme pygamberler-de şi goýun bakandyr diýip bara Pygamber sallallahu aleýhi we sellem fermaýyş edýär. Kurany Kerimde Hudaý tebarek we taala we ahallallahu beý'a. Hudaý taala beýgi halal etdi. Beýgi halal etdi, ýagny satmany halal etdi. Satýan adama tajir diýip aýdylýar. Oňa türkmen dilinde telekeçi diýip-de aýtýarlar bar, arap dilinde tajir. Bişter köplenç türkmenleň Eýranyň türkmenleriniň arasynda oňa tajir diýip at berýärler. Wa kala Nebi sallallahu aleýhi we sellem, Inne atýebe ma akaltum min kesbi eýdikum we inne ahi Dawud aleýhisselam kâne ýe'kulu min kesbi ýedihi, Siziň iýen zadyňyzyň iňki arassaragy, päkrägi, Gowragy öz iliňizden iýen zadyňyzdyr. Biziň baştaklamyz, omaralamyz, prezidentlerimiz, gowy adamlarymyz eger iş ediň, işe teşwik etse, şol pygamberleň ýoluna teşwik etdigi. Adam iňki adama zererli zat Bikar, hiç zat etmäni öýde oturmaklyk adamyň dini dünýäsine zererli bazatdyr.